Biz Türkmen deyip hemme zat ele geçirdi bular. Öyle. Türkmenler adın dolar. Aslında men köp zatları bilýän de bular hakda. Ýöne aýtmaýyn diýen, çünki türkmenlenme degmesin. Ha. Oo. Galan zady bar başlany ýummasyn. Ýöne şu türkmenlerimize degse ben gaharym gelýär. Türkmenlerden darar niye Türk dururlar ne? Şu zararını olar aslında birek birege berip oturlar. Men görüp oturýan İstanbulda. Olar zarary bir-birine berip oturlar. Ýöne olaryň türkmeniň adyna gidýär da. Biziň adyna gidýär. Men bular gaty utanaýan ýigdim. Men bularyň haýsy milletdendigini, kimlerdendigini, haýsy dine ynanýandyklaryny, kime hyzmat edýändiklaryny bilip oturyn bularyň, düşündiň dämi? Düşündüm. Men bularyň kimliklerini gaty utanýan, olaryň meni tanaýar. Emmedi, tanap otur. Biz birek tanaýar, çünki rybaka daleko widit diýär. Bunyň manysy balykçy balykçyny uzakdan tanar diýär. Uzakdan. Men bular tanaýan ýigdim. Şolar ýalak. Balykçy balykçyny uzakdan görermiş. Şonu türün biz birek gaty utanýas. Olar meni tanýar, men olary tanýan. Ýöne öyle bir jahil toplumma hiç zady bilmeýär. Bilmege mislemeýär, çünki bilmeklikden gorkýar. Alımdan, bilimden gorkýan jahil bir toplumma. Bilýänmi? Şu yer ýüzünde bir giden jandarlar bar. İki ayaklı jandarlar var, dört ayaklı jandarlar var. Doğru değil mi? İki ayaklı jandarlar, dört ayaklı jandarlar. Indi şol dört ayaklı jandarlardan iki ayaklı jandarların tapawudy var. Çünkü aklı var, aklı. Beyni var. Bilýänmi? Eger şu beynin aklyn kullanmasaň senin dört ayaklı jandardan näme tapawudyn bar? Mesela. Hiç tapawandym. O, şonu üçün Allah Teala da Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler diýär, siz akıl erdiremersiniz mi diýär. Yani aklınız ulanmarsınız mı diýär. Şimdi görýärmi şol atlara? Şunu türün biz aklımız ulanmaly. Bu ne doğru. Indi sizlerden emir güýçli siýasatçy çıkmak gerekli. Owa. Ýani Bir siýasatçy gerek. birisi yurt daşynda bolsun, biri Afganistan içinde bolsun, güýçli, ilimli, bilimli siýasatçy gerek sizlerden. Hemme zady dogry düzgün aýdyp, öwrüdip otura, ýaltanman video goýup siýasat hakda, dünýäwi alınıp barlayan daşary siýasat we alınıp barlayan içer siýasat we şu zatlary size öwrüdip oturan bir güýçli siýasatçyňyz gerek sizlerden bilýärmi? Bizden şona bir siýasatçy bar oko. Afganda bady şuna hemme zatlar öwrüdip oturdy, näme hyzmatymyz edýärdi. Tomadan bir rahat gaýtmar boldy bolsany rahat atdylar, onu öldürdiler. Taliban döwründemi ýa Cumhuriyet döwründemi? Yo, şu Türkmenlerden. Yo, Türkmenlerden. Yo, şonu atıp öldürülen wagt Cumhuriyet mi ýa Taliban döwründe? Taliban. Indi Şey Taliban 2 ýyl boldy indi Taliban döwründe. Şeýle 2 ýyl bolady. Ha, Taliban döwründe öldürildi. Güýçli bir siýasatçyňyz dogry-da? Doğru. Hmm. Siýasatçy kim öldürenden belli däşen motorun içinde atyp bir arabaň içinde. Ondan iyidap zat etmediler mi onu benim Türkmenlerimize? Tatanyalar atıp gittiler boldu, ekrik gömdüler, son iyidi zadı yok mu onu derin, Talibanlar öldürdü mü? Ya başka bir kovum öldürdü mü? Ya öz Türkmenlerimiz öldürdü mü? Näme sebäpden öldürüldü bu zatı? Bir kada, kanun, adalet bir derin yok mu? Yo, hiç kimler hata etmedi. Şey oldu. O an öldürdü mü? Ö Türkmen öldürdü mü? Yapaştı öldürdü mü? Kim öldüren belli olmadı. Gitti işte. Şeriat döwletinde olar ýalyk zady ruhsat berilmeýär. Asletinde şeriat döwletde kısas bolýar, kısas. Eger de şol adamy kimin öldüreni tapylsa, suut edilse, o da şonu öldürmäne hakkı bar. Bilýärmi? Jana jan, gana gan, dişe diş, göze göz. Şeriat döwletinde kısas hakkı bolýar. Eger de siz talapkar bolmasaňyz, onda sizi itatanýalar atarlar ýigdim. Ýani siz bunu Taliban döwletinden kısas islemeli bolýar, sizin hakkınız bu. Taliban döwletiniň yöneticilerinden kısas hakkınızı islemeli bolýanyz onda siz baryp talap etmeli. Bize kısas hakkını berdiýmeli. Bilýärmi? Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ismi bilen emrediyorum diýen. Bizlere kısas hakkımızı berdiýän.
Ve olar size kısas hakkını vermeli bolýar. Eger vermeseler şeriat döwletiniň manysy bolmaýar. Şunduňyz dälmi? Düşündüm. Kısas hakkını da alacaksınız. Eğer siz şeriat devlette yaşayan olsanız, sizin yöneticileriniz şeriat uygulayan olsa siz barıp talep edýär. Rahman ve Rahim bolanın adı bile size yüklenýär. Bizlere kısas hakkı farz kılındı. Biz kısas hakkımızı almak isleýär. Siz de borcumuzu berca etmekliğinizi talep edýäs diýip Taliban hökümetten talep edýär ve kısas hakkını da alýanlar. Soň Taliban döwleti mejbur size şu türkmeni kimin öldürenini tapıp berýär, dermeýär ve kısas hakkını da berýär. Cana can, göze göz, dişe diş. Şunun da mı yigidim? Yani şunun türün sizin bir güýçli siýasatçylaryňyz gerek. Sizin öňüňize düşüp şeriatın kadasyny, kanunyny, siýasaty, ilmi, bilimi öwredip oturan bir adam gerek. Bu zatlar beýdip görmeliler, bolmasa bizim türkmenlerimiz telef bolup gider. Owa. Şunun üçin hiç. Sana men Hulagu Hanyň sözüni gurrun berýän, bir taryhy rowaýat gurrun berýän. Hulagu Han delýär da Bagdady yer bilen ýegsan etýär. Derýany kan kölüne çevirýär. Derýalar kan bolwakya, atlar jesetlerden ýaňa ýürep bilmeýär. Forsy Bagdady we Töwregini saçdyrýar. Diýnet görür adamlar ölüp kan akyp, jesetler gömülmän forsap Bagdady yer saçdyrýar. Şonda Hulagu Han emredýär. Meniň garşyma musulman getirin diýär. Gelenin kellesini alýar. Men musulman gelenin kellesini alýar, gelenin kellesini alýar. Indi Hulagu Hanyň garşysynda hiç bir musulman çykyp bilmeýär. Soň gidýärler bir çopan oglan gelýär. Men gepleşjek diýär Hulagu Han bilen. Soňra bu Hulagu Hanyň huzuruna bu çopany ertýärler. Mana hanym, Ýedikliýiň sultanyň ene siziň ýanyňyza musulman getirdik diýär. Şonda Hulagu Han ýerinden turup yüzüne tüy bitmedik çopany musulman diýip men garşyma getirdiňizmi diýär. Şonda şo çopan oglanjak diýär ki, yüzü tüýlü bir bilen gepleşer diýseň daşarda geçi wadyr diýär. Sesi gür bir bilen gepleşer diýseň daşarda horoz wadyr diýär. Eger boy uzun bir bilen gepleşer diýseň daşarda düýe wadyr diýär. Emma musulman bir bilen gepleşer diýseň garşyňda iman eden bir çopan ýigit bar diýär. Şonda Hulagu Han sorýar ki, sizleri yer bilen ýeksan etdim diýär, kan gölüne çevirdim diýär. Sizin Allahyňyz sizi näme üçin gorramady diýär. Sizin inanýan Allahyňyz sizi näme üçin gorramady menden diýär. Hulagu Han şol çopan musulmandan sorýar. Şonda şo çopan musulman ýüzüne garap diýär ki, bizler Allaha däl taguta gulluk etdik diýär. Taguta tagzim edip Allahy unutduk diýär. Keyp sapa durmuşa imrenip ahireti unutduk diýär. Maňlaya ýazylan kaderi unutduk diýär. Aslında bizler kadere iman etdik, öyle kadere karşı geldik, dünyevi baylığa göz dikdik diýär. Ana. Näme boldy? Men gurlap başlasam bir satlar bolýar, şu telefon bolýar, internet bolýar, ýa gelen adamlar bolýar, näme bolýar, göz diýärmi? Ýagny bizler kadere iman etdik diýär, emma kaderi terk edip dünyevi baylyga göz dikdik diýär. Allah Taala senin eliň bilen bizleri cezalandyrdy diýär. Eger de bizler taguty inkar edip Allaha iman etsek, seni yer bilen ýeksan ederiz diýär. Ve Hulagu Hanyň goşuny Allaha iman eden Türkmen milleti yer bilen ýeksan edýär ve Osmanly döwletini 650 ýyllap höküm sürýär. Gözüňize getirip görüň. Arap diýmediler, Kürt diýmediler, Laz, Çerkez, ýene garagor diýmediler. Alhamdulillah biz musulman diýdiler. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýdiler. Emma indi ırkçylar köpelip gitdi. O taýkidýärler Kürdüni diýişleýärler, o taýkidýärler onsuny diýişleýärler, o taýkidýärler Arabyny diýişleýärler. Şeý dip näme etdiler? Osmanly döwletini perişan etdiler. Ýegidim saňa näme boldy? Internet attım burada boldy. İnternet atanok, neme diýärler? Ýani gurlap hakykat aýdyp başlaýan oýunum telefon sandyrýar gözüňe tutup kelle bilen tutup başlaýarlar. Gurrun aýtma. Awul. Şolar ýaly gidim, aýtjak köp saatlarym bar, ýöne aýtmam islemýärler. Emetullah, meni dinlemeklik hoşuňa gidýärmi? Aýdan sözlerim gulagyňda, aklynda galýarmy, peýdasy diýýärmi, bir zatlar öwrenýärmi ýegidim, ýa sizler güýmäp otyrmy TikTokda? Yo, şu gurrunlaryň ýaman aklyma jaý bolýar.
Yüregiň meselem aklyň alýa, gulagyň eşitýär, yüregiň dogry diýip karar berýärmi? Şu aýdylýan sözler ýüregiňe junk bolup karar berýärmi? Ha, ýüregiňe karar berýär. Maşallah. Diýmek dogry ýolda. Allah jana şükürler bolsun. Allah jana şükürler bolsun diýmek dogry ýolda. Aklyň düşünüp gulagyň eşidip ýüregiň dogry diýip karar berýän bolsa, diýmek birler dogry ýolda ýegidim. Biz bu ýoldan şolar ýalak. Bir zatlar bolýar öýle. Kim şu gepleşip pikir alşak bolýarsyň hökmen bir zat bolýar. Çünki halka dinletmejek bolýarlar. Birler näme üçin Türkiýanyň telewizioniýa kanalyna çykarmaýarlar bilýärmi? Çünki türkleriň kimligi orta açykýa. Egerde birler Türkiýanyň telewizioniýa kanalyna çykyp başlasak, türkleriň hakyky kimligi ýüze çykýar. Bilýärmi şonu? Buların hemmeti bizi dinleýär. Meselem sen aýdýaň, "Aleyküm salam, hoş geldiňiz, täze gelenler." Meselem indi sizler oturup pikir edýänsiz, "Ay bizi kim dinleýär? Biz kime gerek bizler bu ýönekä adam" diýýän. Ýöne bizleri Türkiýanyň jurnalistleri dinleýär. Ýöne bizi Türkiýanyň milli istihbaraty dinleýär. Ýöne bizi dünýä ýüzüniň milli istihbaratlary dinleýär bilýän. Şonu sen ýegidin. Awalyň awjatlardy. Dünýä ýüzüniň milli istihbaratlary biziň dilimizi öwrenip birleri kontrol edýärler, dinleýärler. Dinlemeýär kadime bular, çünki bular hemmeti türkmençäni öwretdiler. Barsy ne mutly musulmanym diýärler tüwlüme. Hamoş diye atlaram düşürýärler bir dogduzun ady bar, bir Allahyň ady aýdylyp, "Eşhedü en la ilahe illallah" diýip, "Allahu ekber, Allahu ekber" diýip gulagyňyza azan aýdyldy we at berildi. Azan aýdylyp, gulagyňyza azan aýdylyp, "La ilahe illallah Muhammed Resulullah" diýip at takyldy. Şol atlar ulanyňa. Kama hoş diýip goýýanyz, sama hoş diýip goýýanyz düşürýärler. Gülşahatan haklısın ya, men ýa-da adamy. Eşitdim. Men şu atlam işde men siz sesiniňi dinläp otyryn, gepler bilmiyorum. Maşallah, maşallah. Endi diňe sen däle bizim Çak Nur Islam bilen mara Türkmenistanda men köpüsi Çak Nuris, Vitali Panamaryev, diýär şondalar Dmitri, Sergey, Şahrukhan, Van Damme, Jet Li, Bruce Lee, Jackie Chan, şondalar bir gulagyňyza azan gygyrýar. Gulagyňyza azan gygyryp, molla getirip, Allahu ekber diýip azan aýdylýar. Azan aýdylyp at takylýar ýigitlerim birleri. Ýöne birleri bar, ýaman elä etdiler. Ne din goýdular, ne iman goýdular. Ne bir milletiň sütün daratyny goýdular. Ağzymyzdan girdiler, götümizden çykdylar. Indi bizim aganap ýöz şu wagtda. Men şol Türkmenistanyň syýasy hereketlerini, türkmenlere seredişini, dinimize seredişlerini kontrol edýän, görýän, kemçilik görsem çykyp şo zatlary habar berýän, aýdýan. Ine Türkmenistanyň hökümeti din düşmany diýip çykyş edýärdim. Bundan bir 2 ýyl mundan öň. Türkmenistanyň hökümeti din düşmany, musulman düşmany. Indi häzir görýän bolýanam, aýal gyzlar Mekke'ye gidip başlady öyle. Aýal gyzlar, erkekler Mekke Medine gidip başladylar, Gurbanguly gidip namaz okap başladylar. Gurbangulynyň namaz okany 2026-njy ýylda gördük bizler. Mescide girip Allahu ekber diýip azan aýdyp Kur'anyň aýatlaryny okap eňilip tagzim etdi, secde etdi. Ene diýänmi näme ütkap barýar. Indol ýurtdaşyndaky siýasatçylar bar, olaram Allah maşallah diýmäne başladylar. Biz musulman diýmäne başladylar bu siýasatçylar. Bolmasa bular bizler gök taňry diýip şamanizm uýgulap oturan adamlar köpsem dinsiz bularyň. Bizim siýasatçylarymyň köpüsi dinsiz, musulmanam däl. We köpsem türkmen däl. Türkmenim däl, musulmanam da. Ýöne bizleri türkmençe gepläp alda otydylar. Olaram suwa düşdän. Olaram Allah diýmäne başladylar. Maşallah men musulman diýmäne başlady. Biz bular hemmesini musulman edýäs näsip bolsa. İnşallah. Hemmesini. İnşallah özbegini türk etdik şu an. Özbekden bir millet doğdu, biz türk diýmäne başladylar. Biz özbek däl diýär. Näsip bolsa bulara musulman edýär. Bulara men türk diýer, men musulman diýer. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýer. İnşallah. Düşündiňizmi inşallah? Hemme zat yavaş yavaş gidip barýar ýigitlerim. İnşallah. Şolar ýalap asty goş. Desem pellahana yessem diýär. Pıştyl pışwaga pıştyldak gider daga diýär. Hem şol gyrmyldan garaşar diýip. Yavaş-yavaşdan gidip otyrys bizlerim. Yavaş-yavaşdan gidip otyrys. Şolar ýalap ýigitlerim bar. Düýün men Mawtumulynyň goşgusyny dinledim. O ne bäni kısattan Abdul Hamid neme gurrun verdi goşgular. Soň bunyň ýaýyna çykdym, bolýan şo goşgu öňümden çykýan da. Şo goşgu, şunyň maňa okap beren goşgusy meniň öňümden çykdy TikTokda. Onsoň men maňa attym mara, uratdym Abdul Hamid al dinle diýdim, seniň okan goşguň ha diýdim. Bolam şonu dinlendir, men özüm şonu enaý görýän.
Biri maňa bir zat gurrun berse, şo zat men öňümden çykýar. Şunduňmy? TikTok'da bolýyn, köçede nerede bolýyn, biri maňa bir zat diýär, bilemok ya men ünsümi şo zady takýanmy, ünsümi şo zada berýänmi? Şo zat men öňümden edil kümülek ýa-da gop çykýar, şo Äşe Fatma diýip, Äşe Fatma diýip biziň mamamyz bolupdyr. Ol maňa rowaýat şeklinde gurrun berdiler, onu bilýänmi? Äşe Fatma diýip biziň mamamyz bolupdyr. Şo mamamyz etiyesi gelipdir. Etiyesi gelip elindäki okrasyny yere öwürüp kellesini goýup ýatypdyr we dilek edipdir, ýa Rabbim diýip. Şonda Äşe Fatmamyz yerinden turup o Kur'any galdyrsa aşagyndan 7 sana kömülek çykypdyr. Şonda Äşe mamamyz 7 sana kömülegi dograp iýen wagty etin tagamny beripdir. Özüňiz bilýärmi? Bizim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi düşmanlar kovalapdyr. Düşmanlar kovalapdyr. Düşmanlar kovalan wagty anan ýa şu aýdylanlara diýär. Ben ol hakikat diýemok, rowaýat diýdim. Aýsun boldy ýa. Men bu rowaýat diýip aýdywatyn. Çynmy, ýalanmy, ýöne rowaýat. Düşünýäňdermi? Rowaýat gurrun berjek diýdim emesle, başlanam aýdywatyn. Rowaýat. Bu meniň aklyma galynan, aklyma salynan rowaýat kiçik wagtym gurrun berildi bu. Şonda biziň Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlardan, kapyrlardan gaçyp giden wagty bir agaç ýarylyp durmuşyn, men şunu ýok edýän bara. Men şunu biraz sessiz alyp goýun, bolmasa bir durmaýar bu ara. Oturaşakda. Şonda bir agaç ýarylypdyr, biziň Peygamberimizi içinde saklapdyr. Şonda biziň Peygamberimiziň donunyň ýüpi daşynda galypdyr. Şonda bir tanak al hekke gelip jakır edip gyýrypdyr. Jakır edip. Şonda al hekke gargynç siňipdir, agdyňdan ýumurtga gelsin dip. Şonuň üçin şu al hekke diýen bir kuş bardyr. Şol agdyňdan ýumurtga gozulýar. Siz şu kuşy bilýäňizmi? Al hekke diýäsizler şoňa. Jakır edip gyýrýandyr al hekke, ul bakan. Şol agdyňdan ýumurtga gozulýar. Howa sowuk bolmasa, şonuň ýumurtgasy ýarylyp içinden jüýje çykmaýar. Siz şonu bilýäňizmi? Şonu derňek gördüňizmi? Şu ağından uladı diýip berişdim da, ýöne şu soğuk ýar bagat eşlendim. Köp zatlar bar ente bu taýda. Köp zatlar bar. Köp zatlar gurrun berildi bizlere. Şol onu näme üçin rowaýat üstülen gurrun berýärler? Çağanyň aklynda rowaýat galýar. Şonuň üçin sizlere rowaýat diýip işlerine manily, mazmunly, sırly sözler goýýar. Bolmasa sen gönüme şu sırly zady aýtsaň, sen çağanyň bir mektepde aýtsa, mektepde işleýän mugallimler komünist sistemasyna hyzmat edýär. Oňa kommunistler gelip seni atyp gidýär. Şonuň üçin rowaýat erteki diýip çağlarymyza gurrun berýärler, çağlarymyzyň aklynda galýar. Kommunistler bizi tapyp bilmeýärdi. Bolmasa şu kommunistler derňeýär da mugallimleriň üstülen, mollalaryň üstülen derňeýärdi türkmenleri we şolar ýaklaplar öwredýäni gelip atyp gidýärdiler. Dogry. Şonuň üçin bizlere rowaýat diýip, erteki diýip, gazal diýip, dultaryň üstülen, gyjaň üstülen, tüýdüň üstülen bizlere rowaýat üstülen peýgamberlerimizi, Hazreti Zulkarnaýy, şo zatlar öwretdiler bilýärmi? Meselem Ibrahim peýgamberi, esasan şol Ibrahim peýgamberi öwretýärdiler biziň mamalarymyz, ýaşullarymyz Ibrahim peýgamberi köp öwretýärdiler. İshak hakda, Yakup peýgamber hakda, İsmail peýgamber hakda, Yakup peýgamberi 12 sanak ogly bolanlyk hakynda köp öwretýärdi biziňkiler. Ondan bizler oturup dinleýärdik, Ibrahim peýgamber kim bolýar? Yakup peýgamber kim bolýar diýip oturup öwrenýärdik, ondan bizi öwretýärdiler. Ondan hökümetiň içallary bizleri tanajak bolýardy. Bu kommunistler ateistdi bular, bilýärmi? Aty gidýärdi bular. Kommunistler. Ateist bolansaň, orsular basyp aldy bizi. Biziň babalarymyza atýardylar gelip, atywa çykarýardylar. Yaman helak etdi bular, bilýärmi? Sebäbi bular kommunist sistemasy bilen ateizmi getirdiler. Bizler tarih kitaplarda bizler maymundan döräpdir, evolýusiýa geçiripdir diýip okudyk, bilýärmi? Biziň tarih kitaplarymyzda maymun bar, ondan gowakda ýaşaýan adam bar, tüýlek. Ondan soň bizler bar. Ýani maymundan evolýusiýa geçiripdir diýip tarih kitaplarda okuýardyk bizler. Ondan menen bir gün öýe geldim. O diýdim bizler maymundan döräpdir diýdim. Şu ýeňsem oklawur diýdi da gaz gel bäri. Bizler maymundan dörämändir. Bizler adamdan döräpdir. Allah Taala howa-näni ýaradypdyr. Özüniň keramatly ruhundan üfläp jan beripdir we periştelere secde etdiripdir. Secde etmedikleri içinde iblis, şeytan cennetten kovulmuş. Özüne tükür. Menmenlik eden şeytandandır, iman eden Allah'tandır diye. Kıyamata kadar şeytana möhlet verilmiştir diye. Şonun üçün hemişe şeytanın vesvesesi nefsimizin dünyevi arzuları bize aýylgan şol düşman olacaktır. Yegidim. Şonun üçün şeytanın vesvesesine karşı, nefsimizin dünyevi arzularına karşı Allah'a iman edip ayağımızı dimdik tutmalı. Şunun değil mi?
tek bir yol vardır. İlahi kelimetullah yolunda biricik Allah'a iman etmeklik. Tevhidi vaaz etmeklik. Bizleri bayatmayalar yigidim. Bizleri baynatmayalar, bayatmayalar. Bizleri kontrolda tutmayalar. Çünkü Allah bilen yarışan düşmanımız var. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de näme diýär? Sizin yüreklerinizden geçeni, aklınızda pikir edeni, ätjek ädimizi, geçmişinizi, geleceğinizi ben bilerim diýär. Wagta and olsun diýär. Ýagny wagtdan and etjä. Senin geleceğini, geçmişini, yürekde geçen pikirini, hyýalyny Allah senden öňürtüp bilýändir diýär. Çünkü Allah Teala bize keramatly ruhundan üfledi. Öz ruhundan üflep bize can verdi. Yüreğimizi urup başladı. Şudyň dämi? Şonuň üçin Allah biziň yüreğimizden geçeni bilýär. Düşündiňmi? Düşündim. Şonuň üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de näme diýär? Men hemme zady bilýän diýär. Bizim düşmanlarymyz hem hemme zady bilmekli üçin tehnologiýa döre diýär. İnternet, telefon, özlerine içali, polis, ondan sonra burada Milli Howpsuzlyk Ministrligi komitetlary hemme bizleri kontrol edýär. Bizleri eşitmek, görmek, bilmek isleýär. Aklymyzda, yüreğimizde geçen ätjek ädimlerimizi bilmekli üçin bizleri hemişe kontrolda tutýar. Sene diýär çünkü olaram Allah bilen ýarışýar. Çünkü Allah Teala diýär ki men hemme zady bilýän diýär. Sizin geçmişiňizi, geleceğinizi bilýän diýär. Bular şonu edýär. Mesela bizler dinlemeýärmi diýär, bizleri bay dinleýärler, giýje gündüz dinleýärler. Elimizde telefon verip telefonumuzu kontrol edýärler. Eger şolar islemese bir knopkany basan wagty elindäki telefonyň işlemäni galýar. Görýärmi? Bular Allah bilen ýarışýar ýegidim. Bular köp zady bilýär. Hemme zat şolaryň elinde. Hemme zat. Bular menem gatry tanýar. Şonalak ýegidim menim. Ben bular beni tanıyan. Bizler birimizi gatry tanıyan ýegidim. İnşallah Allah'ın diýdigi boljakdyr. Türkmenistan döwletimizde tagut perişan boljakdyr. Allah'ın adalaty dikiljekdir. Türkmenler Allah'a iman edip yer ýüzüniň halifesi boljakdyr. Amin diýip ýazyp bilýän türkmen ýokmudur? Çünkü türkmenleriň halife bolmaklygyny islemeýärler. Manily gurrun bersene diýär. Amin diýärler maşallah, amin diýärler. Amin diýin dowunjuklar. İnşallah Allah Teala bize güç kuwat bersin, tagut döwletini perişan etsin, Allah'ın adalatyny dikeldip Türk iman milletini yer ýüzüne halife etsin. Zalimleri perişan etsin. Gurbany gitdigim bizlere ağır almaklygy nesip etdirsin. İnşallah nesip bolsa. Bizlere näçe düşmançylyk edýärler, bildirgesiz bizleri kontrolda tutýarlar, günümizi kynlaşdyrýarlar, garyplaşdyrýarlar. Edenetdilik, korrupsiýa, keselçilik, açlyk, haramçylyk, azgynçylyk hemme zat emeli bir şeklinden döreýär. Emeli tarapdan döredip otylar, öýler döredýär. Keselam şular döredýär, dermanam şular döredýär. Azgynçylygam şular döredýär, hemme zat şular döredip, hemme zat. Garyplygam şular döredýär. Garypçylygam şular döredýär. Bolmasa öýler ekonomist bolýarlar, diplomat gelýärler, döwlet edaralaryna prezident bolup oturýarlar. Emma 5 milyonjyk insany ýönetip bilmeýärler. Bolaliň saklap bilmeýärler. Gözeňe tutgur. Ýene ilim diýen, bilim diýen bolýarlar. Bu haramlar bar, ýene bilim diýýärler. Nämäniň bilimi? Nämäniň bilimi? 5 milyon adam eklep bilen Hudaý uran. Meydan okap otýar mara. Bilim ma bizde diýärler. Demokratiýa we kada we kanun we adalet bar diýär. Ýaryň bay bolup ýön, ýaryň garyp bolup ýön. Ýaryň iman edip ýön, ýaryň ýoldan çykyp ýön. Ýaryňa durmuşy kül bolup gitdi. Ýaryň oza baýap haramzada bolup gitdi. Nämäniň demokratiýasyny isleýäňiz sizler olsaň? Nämäniň demokratiýasy? Sizi demokratiýany ýaşatmaýarlar. Ýok size demokratiýa. Ýaşamaýaňyz siz azgynçylyk ýaşaýaňyz. Siz demokratiýany ýaşamaýaňyz, siz azgynçylyk, edenetdilik, jelepçilik, haramçylyk, göz ýaş, kanun bozmalary ýaşaýaňyz. Sizlere demokratiýany ýaşatmaýan şu daýralar. Men şoňa göz ýetirip otyrlar, şoňa göz ýetirip otyrlar. Sizlere demokratiýany ýaşatmaýan. Sizlere azgynçylyk, edenetdilik, kanun bozmalyk, keselçilik, alada, dert, garypçylyk ýaşatýarlar bar. Öňlerem üstüňizden gülüp otyrlar bar. Bilip otyrlar, bilip durup üstüňizden gülüp otyrlar bilýärmi? Bilip otyrlar ýa-da bilip otyrlar. Emme zady bilýärler. Çünkü olaryň elinde bir giden tehnologiýa bar. Bir giden kompýuterler bar, bir giden programist diýerler. Bir giden programistler bar, IT-şnikler bar. Bir giden juristleri, adwokatlary, 125 tane deputat bar, iň bäkisi. 125 tane deputat göt berýärmi şu zatlar çözüp bilmejek bolsa. Siyasi partiýalary göt berýärmi? Prezident saýlaw döwründe ýylan kömelek ýalyk bolup prezidentlik wezipä dalaşkar bolup oturýarlar.
Söz bizi prezident seçim diyen olyalar. Seçim saylawa gatnaşýarlar. Näme soňra gidip muzeýde ýatýarlarmy? Nire goýuldylar? 2022-nji ýylda prezident saylawa dalaşkar bolan adamlar näme boldy? Göre gitdimi? Ya inglisleriň muzeýine gitdimi? Nire dolar tipler bilen? Prezident saylaw döwre ýylan kömülek ýalyk biziň garşymyza çykyp, meni prezident saylan diýen bolup oturýar alt tipler bilen. 7 ýyldan bäri ýekece siýasatçysynyň görmedik şol. Ýekece siýasy partiýasynyň görmedik. Prezident gözüpä dalaşkar bolan adamlar ham görmedik. O 125 tane deputat ham görmedik. Ne meclis gepleşikleri var, ne deputat gepleşikleri var, ne bir doğru düzgün halk maslahaty var. Dünýäni alda otur, dünýä görüp oturýar bu zatlar. Birleşen Milletler Guramasy ham görüp otur. Bu demokratik Ýewropa döwletleri hem görüp otur. Hemmesi. Çünkü hemmesi öz adamlar. Hukuk goraýjysy, prawadaşçyly, siýasatçysy, opozisiýasy, hemmesi hökümetiň adamsy. Hemmesi hökümete hyzmat edýär bu hudaýrlar. Öler hem türkmen hem däl, musulman hem däl. Musulmanyň hem düşmanlary, türkmeniň hem düşmanlary. Saparma Türkmenbaşyny öldürmäke yerleşdirdiler yurtdaşyna. Saparma Türkmenbaşyny öldürdüler, özlerini gorap oturdular. Gurbanulynyň döwründe Saparma Türkmenbaşy söwüp oturdular, Serdaryň döwründe Gurbanuly söwügen bolup oturdular. Ýagny 30-yň bir gadap at oýnady oturdular. Allah belaňyzy bersin siziň wara. Demokratiýadan başyňyzy ýetin, sizleriň getirjek adalatyňyzdan başyňyzy ýetin. Siz türkmeniň düşmany hudaýrlar wara, siz islamyň düşmanlary. Yalançı bir gayratlar var. O sözü bu sözünü tutmuyor. Bu sözü o sözü tutmuyor. Hudaýrlar var. Bular hiç wagt türkmene kömek etmeýärler doganjyklar. Meni dikkat bilen dinleň. Türkmen milletiniň geleceği üçin, ykbaly üçin söz söyleyen adamları ýok etýärler. Hereket etmedik adamları aktivist edýärler. Olary Ýewropa çykaryp ellerine dokument berýärler. Çünkü olar türkmen hem däl, musulman hem däl. Şonuň üçin olara kömek edýärler, Ýewropa çykarýarlar, dokument berýärler. Bizim öňümizde aktivist edip görkezýärler. Hukuk goraýjy edip görkezýärler. Emma hiçbir musulman däl, hiçbir türkmen däl. Türkmeni hayran degmeýär doganjyklaryň. Hiçbir musulmanın däl, türkmenim däl, türkmene de musulmana da kömegi degmeýär. Halka kömegi degijek adamları ýok etdiler. Türkmen bolmadyk, musulman bolmadyk adamlara kömek edip Ýewropa çykardylar. Ellerine dokument berdiler. Bunu ýatdan çykarmaň doganjyklaryň. Bularyň köpüsi din düşmany, türkmeniň düşmany. Size hiçbirisi kömek etmeýär. Şolaryň demokratiýadan kömek etmeýär, şolaryň hukuk goraýjydan kömek etmeýär, şolaryň opozisiýadan kömek etmeýär. Bize kömek etjekdiňe tek yaratyjy bolan biricik Allah. Kur'an-ı Kerim okan doganjyklaryň. Allah diýin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýin. İlahi kelimetullah ýolunda adalet üçin hereket edin. Bolmasa bular size demokratiýany ýaşatmaýarlar. Size çivit gawyk ýaly kömek etmeýärler. Bular size özüne meňzedýärler. Kur'an-ı Kerim'in ayetinde näme diýär? Onlar seni özüne meňzederler diýär. Seni imandan daş düşürürler diýär. Seni ökçäňde ýylyňa ýöredürler diýär. Ýani ökçäň bilen ýylyňa ýörärsiň diýär. Sonra seni ýok ederler diýär. Bulara seni görýäňizmi näme etdiler? Türkmenleri Türk etdiler. Türklükden sonra kim etdiler? Fransuzlara, İngilislere meňzetdiler. Sen etdiňmi? Men türkmen diýip beren adamlar men türk diýdiler. Ondan sonra İnglis boldular, Fransuz boldular. Indem kim bolanlary näme belli? Däl gök taňry şamanizm diýip ýöler. Bizler hem şeýit meňislediler. Emma biz şo duruşmada durduk. La ilahe illallah Muhammed Resulullah elhamdülillah biz Türk iman milleti Türkmen diýdik. Biz şo duruşmada dur. Biz özümizden çykmadyk. Biz Kur'anyň ayetlerine yapıştyk. Biz türkmenligimizde galdyk. Bizi hiç kim türkmenlikden uzaklaşdyryp bilmedi. Sen edýäňizmi? Indi bulara sen edip görün. Bular bizi özüne meňzedýärler. Gel demokratiýada ýaşa. Gel dünýäwi hayatda ýaşa. Iý biçip keyp edip ýaşa diýär. Demokratiýanyň höýürini gör diýär. Seni ynanýan bularyň süýjü gepine. Bularyň demokratiýasyna, bularyň süýjü gepine, bularyň ol bize berip oturan boş wagdalaryna ananýar. Sonra bular bizi näme edýärler? Dinden çykarýarlar. Özleriniň yalan rowayatyna, demokratiýasyna anandyrýarlar. Sonra bizim külümüzi sowurýarlar. Bular şeýle oturýar hudaýrlar bar. Yalan bolsa aýdym doganjyklaryň. Haýsy türkmene kömek etdi şular? Haýsy türkmene kömek etdiler? Türkmenleri elinde gurjak etmek istediler. Elimize tüýdük berip bizlere tüýdük çaldırmak istediler. Emma onan başarmadylar. Bular bizim elimize tüýdük berjekler, ýylan oýnadan ýaly oýnatjaklar şeýle tüýdük çalyp. Onan başarman otylar, başarmajaksyňyz. Sizin kimliklerinizi orta döküp aýdyp berjek. Haýsy milletden diňizi, haýsy din ananýandyklaryňyzy, nähilek bu derejede islama, türkmene düşmandyklaryňyzy. Yalan bolsa gelin. Yalan aýdan diýanymyza çık karşyma, ýüzüňize patladyp ejeň aýdyp berin. Türkmen halkynyň geleceği üçin, Türkmen halkynyň ýaş nesil üçin söz söyleyen adamları ýok etdiler ve ýok ettirdiler. Halka hyzmat etmejek adamları, türkmençe gepläp bilmeýän adamları, musulman däl, türkmen däl adamlar bolsa Ýewropa çykaryp ellerine dokument berdiler.
Sen ne diýäňizmi? Çünki olar musulman däl. Çünki olar türkmen däl. Çünki olar türkmen üçin çöp başyny gymyldatmaýar. Türkmen üçin çöp başyny gymyldatmaýar. Olar ýaly adamlara dokument berilýär. Olar ýaly adamlara ýylyň öňünde gahryman edip görkezilýär. Emma türkmenler bolsa ýok edilýär. Görünjürüm edilýär. Dinetgör, ýöne edip bilmejekdiňiz. İnşallah Allah'ın adaleti dikeldilecektir. İnşallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kurbanı gittim Kadir Allah'dan dileýände tağut döwletiniň ýykylmaklaryny, Allah'ın adaletini dikeldilmekligini ve tüm zalimlerden aralmaklygy. İnşallah o günlere bilir Allah görkezjekdir. Siz näçe tuzak verin. Siz näçe daşy jäjek içimöjek boluverin. Ýöne başarmajaksınız. Başarmajaksınız. Allah'a karşı söwüşen niçimir Nemrutlar, faraonlar ýok bolmuşdur. İnşallah sizem ýok boljaksınız bara. İnşallah ýok boljaksınız. Türkmen doganjyklaryň. Bak, eger Türkmen kanyny daşıyan bolsaňyz, eger Türkmen bolsaňyz Kur'ana sarılın. Kur'ana saranyň, aýatlary okaň. Çünki Kur'anyň aýaty näme diýipdi? Olar ilki seni özüne megzederler diýär. Sonra aýaklaryňyň ökçesi bilen izliňe ýöre derler diýär. Sonra sizleri dozaga çekip öldürüp ýok ederler diýär. Siziň bu durmuşyňyzam, ahiretiňizem dogzak bolar diýär. Şonu turyn doganjyklaryň. Synaly sırly dünýäde Allah'a iman etjekdiňiz. Kur'any Kerimi okap Allah'ın hak dini, İslam dinine saraljaksınız. Bolmasa bu zalimleri yeňip bilmejeksiniz. Ben size açık aýdýan. Bular 7 hamilyon bular var. 7 usyalar. Ben size bular şaýat edip berýän var. 7 usyandyklaryny suud edip berýän. 7 usdular bular var. 7 usar. Çünki bular älim goşordan gözel ýalar. Ýagyş ýagyp ýyldyrym çakdykdan soňra älim goşor dowyandyr, älim goşor. Bir giden renkler dörýändir, sary, gyzyl, ýaşul, mawy. Bir giden renkler dörýär, älim goşor. Bularyň şondan ugralýarlar, älim goşor bular. 7 usar bular. Hamilyon bular var. Bir giden adamlar ýok etdiler, adamlaryň gözüni siýasatdan gorkutdylar, siýasatda haýry degmeýän adamlary aktivist edip ellerine dokument alyp berdiler. Şeril edip üstümizden gülüp oturýar, keýip edin. Ýewropa siziň, Türkmenistan biziň. İnşallah Allah'ın adaletinden diketýär bara, garaňyda basa-basa diketýär bara. Sizler näçe ýurtdaşynda oturup türkmenlere zulüm ediberin, ýedewsi berin, başarmajaksınız. Bir türkmeni ýok etseniz, 1000 türkmen Allah başyňyza bela etjekdir. Bu daýrunlar var. Allah belaňyzy bersin inşallah sizleriň bara. Näçe düşmançylyk etdiňiz ediberin. Näçe düşmançylyk ediberin, näçe duzaklar guruberin. Emma oýanan bir türkmen bar. Allah jana şükürler bolsun. Oýanan bir türkmenler bar. Ve bulardan haýır gelmejegini bilýän türkmenler bar. Türkmeni söwüp bilmejegini bilýärler, doganjyklaryň. Eger şular türkmenler eýle, türkmenler beýle diýen wagty, şularyň haýsy milletdendigini deriňem. Eger şular ýaýyn açan wagty, video rolik goýan wagty, türkmenler eýle, türkmenler beýle diýen wagty şulara sora berin, sen haýsy milletdendi? Senin näme hakkyň bar türkmenlere atakmanady? Aktivist bolsun, siýasatçysy bolsun, opozisiýasy bolsun, prawadaşçylykny bolsun, hukuk goýarjy bolsun, gönaýt. Sen şulara türkmenler eýle, türkmenler beýle diýdin, dogrymy? Dogry. Sen haýsy milletdendi? Gön ýüzlerine gara. Sen haýsy milletdendi? Ondan sonra sen näme üçin türkmen milletine söwünýäňdi? Sen näme üçin türkmen milletiniň şahsyny kemsitýäňdi? Senin näme hakkyň bar türkmene dil ýetirmänädi? Ana şonda tutarsyňyz bular bar. Şonda tutarsyňyz bular doganjyklaryň. Bolmasa bular türkmen obrazyna girdiler. Daşy jäjek içimöjek bularyň bar. Çünki şekil değiştirdiler. Siz näçe şekil değiştirseňiz hem aly bilmejeksiniz, Hudaý urunlar bar. Näçe oýnaýsaňyz hem aly bilmejeksiniz. İnşallah Türkmen milleti size başatmajaktır. Gurbany gitdim Allah jany özüňden medet. Şonu oturyň doganjyklaryň, Kur'an okan. Kur'an okan, Kur'an okan, Kur'an okan, tağutu inkar edip Allah'a sığının, Allah'a iman edip. Bolmasa bular başartmaýar. Bolmasa bular başartmaýar doganjyklaryň. Bular çünki hemme zady öz haýyrlaryny ulanýarlar. Türkmeniň götüne çöp dürtüp, iki türkmen uruşdurma üslýärler. Seni dinden uzaklaşdırma üslýärler. Bularyň bide berjek demokratiýasynda musulmana hormat ýok. Bularyň bide berjek demokratiýasynda türkmene hormat ýok. Bularyň bide berjek demokratiýasynda bizim üçin adalet ýok. Biz üçin dä bularyň demokratiýasy. Biziň dinimizden goramaýarlar, biziň milletimizden goramaýarlar bularyň bide berjek demokratiýasynda. Çünki bular demokratiýa getirmek islemeýär. Çünki bular azgynçylyk, edenetlilik, menmenlik getirmek isleýär. Şonu oturýan türkmene kömek etmeýärler. Etjek adamlar hem ýok edýärler. Deport etdirýärler. Halkyň gözüni gorkuzýarlar. Çünki tağuty gorýarlar. Bildirgesiz bir şekilde tağutçyny gorýarlar. Gorjoklar dürlü bolsa da kökü birdir, kökü. Gorjoklar dürlü bolup biler. Her gorjokdan dürlü bir ses çykyp biler. Emma kökü bir doganjyklaryň, kökü. Kökü bir bularyň. Gorjoklar dürlü. Bu aýdylan sözler unutmaň doganjyklaryň. Huşgar bolun, häzir bolun haýyşdym.
Özüňizi goran, aklyňyzy ulanyň doganjyklaryň. Kur'an-ı Kerimi okan, Allah'a sığının, Allah'a iman edin. İlki bilen Allah'tan kömek isledjek bolsaň, Allah'ı tana. Allah'ı tanamaklyk üçin Kur'an-ı Kerimi oka. Allah'ı tana, tağutu inkar et, Allah'a iman et. Ondan sonra Allah'tan dile. Näme dilemek isleseňiz ondan sonra dile. Dilemekligi bilýäňiz, emma Allah ýolunda hereket etmekligi bilmeýäňiz. Dilemekligi bilýäňiz, emma Allah ýolunda hereket etmekligi bilmeýäňiz. Çivit gawyk ýa-da çöp başyny gymyldadyp, Allah ýolunda tewhidi wagt etmekligi bilmeýäňiz. Tewhidi wagt edin. Putperelere karşı, zalimlere karşı, faragonlara karşı, bu tağutlara karşı hereket edin ha doganjyklaryň. Eger türkmen bolsa, meniň sözlerim türkmeni degişli. Meniň sözlerim türkmeni degişli doganjyklar. Çünki men bilip otyn, görüp otyn. Türkmenden galanyň Kur'ana yapyşyp bilmejeňizden bilip otyn. Munafyklar, müşrikler, men türkmen diýip yalan sözläp obraza girip berenler, şekil değiştirip berenler Kur'ana yapyşyp bilmejekdirler. Kur'an okap bilmejekdirler. Diňe türkmen okap biljekdir. Ona men görüp otyn. Bularyň gözünden, gulagundan, yalan sözlerinden bilip otyn. Biran Kur'an açıp okap bilmeýär. Men türkmen diýip yalan sözlänlerim Kur'an açıp okap bilmeýär. Men musulman diýip yalan sözläp oturanlarym Kur'an okap bilmeýär. Munafyklar, müşriklerim enne Kur'an alyp okap bilmeýär. Diňe Allah'a iman eden Türk iman milleti Kur'an okap Allah'ı tanap bilýär. La ilahe illallah Muhammed abduhu Resulullah diýip ilaha kelimetullah ýolunda Allah üçin hereket edýär. Şonuň üçin doganjyklaryň fitne zamany, dozak gurýarlar. Sizlere bir hepde öňünden aýtdym. Ýewropada dozak gurup otyrlar. Türkiýede dozak gurup otyrlar. Türkmenistanda tağut sistemasynyň köküni paltalap gorkup otyrlar. Gorkup otyrlar şuwa. Şonuň üçin kontrol alyp otyrlar. Ähli döwletlerde kontrol alyp otyrlar. Ähli hereketleri, agdalary kontrol alyp otyrlar. Bir giden gurjaklary köpeldip otyrlar. Bir giden gurjaklary köpeltýärler. Şonuň üçin sere tap bolmaly. Aklyňyz ulanmaly, Allah'a iman etmeli, Kur'an-ı Kerim okamaly, düşmanlaryňyzy tanamaly. Başka çıkalygyňyz ýokdur doganjyklarym. Eger meniň aýdymymy düşünmeýän bolsaňyz, täzeden hem dinläp bilersiňiz. YouTube'a gelýäňiz, oturup dinleýäňiz. Bu ulan näme diýmek isledi we nämeler diýdi. Göz ýetirjeksiňiz. Düşmanlaryňyzy tanajaksyňyz, nähilek şekil değiştirýärler, nähilek obraza girýärler, nähilek süýjü sözläp adamlary aldýarlar. Bu zatlary görjeksiňiz. Şonu üçin sizden haýyş edýän doganjyklarym, Allah'a iman edin, Kur'an-ı Kerim okan. Allah'a iman edin, Kur'an-ı Kerim okan. Düşmanlardan özüňizi goran. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ak depteriň ýüzüne ýazýaňyz, jübiňizde götürüň, suňkaňyzda götürüň, bazara gidersiňiz, mektebe gidersiňiz, köçä çykarsyňyz, aýlanmana gidersiňiz, edaralara gidersiňiz, ýurt daşyna gidersiňiz, her ýere gidersiňiz, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ýazyp suňkaňyzda, jübiňizde götürüp gezin. Ýanyňyzda götürüp gezin doganjyklarym, okap gezin. Allah'a emanet olun doganjyklarym. Hoş sağ olun, sağlıkda görüşelim.